Aýtdylar, indi Aga Gylyç Taýdan haýyş etýäs, gelsin Mämmetweli Keminäni bize tanytsyn. Ýaşasyn agzybirligimiz! Ýaşasyn dilimiz! Salam türkmene! Salam Iň ejriň içinde özüni iline, halkyna tanydan Mämmetweli Kemine. Nadir şanyň ähli türkmene däl, bütin töweregindäki ilatlara zulum edip, feodalçylyk zamanynda şeýle ejir çekdirip, ähli zulmundan ganlar dökdürmeginiň yzy bilen, Pyragy ýaly ussadyň yzy bilen 1770-nji ýylda, diýmek, Mezende 209 ýyl mundan ozal Taragat diýen ýerde bir garyp maşgalada Mämmetweli diýen çaga dünýä inýär. Zamana haýsy zamana? Zamana feodalçylyk zamany. Zamana han-hanlyk zamany. Zamana türkmeniň çoýunyny, gazanyny, kündügini rehm etmäni, Hindustana goşun çekjek diýip, bu şobar zatlaryny alyp gidýän zamanlary. Garyp maşgalada dünýä inýär. O zaman bir adam garyp maşgalada dünýä inse, garypda ýaşaýan, garypda aradan gitýän. Kim türmeşalyň içinde dogsa, kim saryýagyň içinde dogsa, saryýag bilen ýaşaýan, saryýag bilen-de dünýeden ötýär. Sebäbi gatlaklar, tabagalar hiç üýtgemeýär. Kimler muny üýtgetjek bolan? Magtymgulylar, Mämmetweli Kemineler. Mämmetweli Kemine garyplyk halynda onuň-munuň kömegi bilen şol ýadyňyzda bar bolsa gerek, çagalyk wagtymyzda oba mekdeplerinde esse okaýardyk, Kuranyň sapaklaryny ýazalardyk. Şon ýanak bir mekdeplerde okuwa girýär. Ol sowat öwrenýär, emma sowadyndan il üçin peýdalanýar, il üçin zähmet çekýär. Garyplaryň dilini beýan etýär, garyplar näme ejir çekýärler, näme görýärler, hanlaryň zulmundan näme görýärler, şolary beýan edýär. Emma şorta dilde. Çeper-çeper goşgularynyň içinde. O şeýle bir garyplykda ýaşaýar, şeýle bir garyplykda ýaşaýar welin, ogly bir gezek oňa, Ata, hi biz garyplykdan dynmarysmy diýende onda ogul diýýär, Garyplyk bizden näme ýamanlyk görüpdir bizden gider ýanak diýýär. Ol garyp bolansoň-da beýleki ýurtlara okuw okymana gidibilmeýär. Emma öz beýninde, iliň içinde gezip-gezip göreni bilen ylym gazanýar, göreni bilen sowatly bolýar. Ol söýgi hakda, garyplaryň hakynda, garyplaryň öýlenip bilmäni, hatda bir toparlaryň öýlenmek parz däldir, sünnetdir diýenligi hakynda ýazgaryşly goşgular goşýar. Mämmetguly Kemine 1840-njy ýylda köp ejirler çekenden çekenden gelen dinini etmäni 70 ýyllap guwançly ýaşap dünýeden ötýär. Garyplyk hakda näme diýýär? Günde müň gussam bar ýüz elem bilen Derdimiň baryndan beter garyplyk. Soragym men boldum gaýgy-gam bilen Gelip düşer hatar-hatar garyplyk. Pany dünýä zynat bilen harç bilen, Ýüregim mat etýär bagrym berç bilen. Wädesiz şum ölüm bergi-borç bilen ýylba-ýyldan gaýym tutýar garyp. Iýmesem, içmesem hem günüm ötmez. Bürenip ýatmagyna mydarym ýetmez. Günde müň kowalasam baý ýere gitmez, Goç bolup dulumda ýatyp garyp. Tapypdyr her ýerde ýeke-ikini. Geýipdir biline gaýyş çekini, Alypdyr eline daşly tokyny, Ýadaman depämden urar garyp. Ýylba-ýyldan meniň muflysym çykar. Garybyň ýüzüne kim gülüp bakar? Ýöresem, ýaryşsam, göreşsem ýykar, Oýnasam oýnumda utar garyp. Haýyşt edýärin ahyrky bendine dykgat ediň, Kemine diýr geler bir gün şum ölüm, Kimsäge toý baýram, kimsäge zulum, Gyýylma, ynjyma, sabr eýle göwnüm, Gelipdir bir zaman öter garyplyk. Meniň berramamy Mämmetweli Kemine hakda goýdular. Elbetde inşallah geljeklerde dolurak suratda Mämmetweli Keminäni size tandarys. Bir bäş dagada rugsat berseňiz radio radionyň hakynda ähli juwanlarymyz, ähli dostlar, ýoldaşlar üýşüpdirler. Ýada berip geçmek gerek. Elbetde ozal sataşan ýerimizde aýtdyk. Feodallaryň yzgalyntgysy we soňra dürli ýaraglar bilen feodalçylyk we zulumlar eden arýa mehriler, hatda biziň Keminäniň şu garyplyk diýen şygryny radioda okyjak bolaýymyzda, bolanymyzda okutmazdylar. Hatda 200 ýyl mundan ozal ölüp giden Mämmetweli Kemineden-de gorkardylar. Olar hatda Garyp sen aglama şir-sek bolar sen diýen Pyragynyň sözünden-de gorkardylar. 20 ýyllap sansur, 20 ýyllap diktatorçylyk biziň Gürgen radiomyzyň üstünde. Ozal olar Gürgen radiosyny guranlarynda nämäniň üstünde gurdular? Öz maksatlary üçin. Öz syýasatlary üçin. Türkmeniň diline, türkmeniň jemagatçylygyna, türkmeniň däp-dessuryna hyzmat bolsun diýip guranoklar. Her ýerde bize diýerdiler, Hany biziň aýdymlarymyz? Hany biziň bagşylarymyz? Ösmeýärler. Biz-de gynansak. Ýürekden aglaýardyk, çäre näme diýip. Emma çäräni şo wagtda-da ýetde-tükde oglanlar bildirýärdiler. Çäräniň nämedigini. Indi şu gün çäräni büteňinleý bir ýerde tutmak gerek ýürege. Biz Türkmeniň dilini, türkmeniň aýdym-sazyny ösdürmek üçin Tehrana 12 ýyl mundan ozal bir hödür pişnahat berdik, biz üçin, aýdym-saz üçin bir kargahy musigy gurulsyn diýip. Sen görä doly bernamady, bernamada şu tertip bilen bar bagşylar gelmelidiler, şu wagtky bar bagşylarymyzyň elindäki düme aýdym-saz siz ýaly juwan Tähsil eden okuwly oglanlaryň eline geçmelidi. Ol oglanlar kömek kömekazine tähsili berlip, Gürgende guruljak kargahy musigyden peýdalanyp, türkmeniň dutaryny, gyjagyny, dilli tüýdügini, mykamlaryny hemmesini nutuň ýüzüne getirmek maksatdy. Emma Soňraky maksat aşagynda şol ösdüriş türkmeniň ösdürişi bolansoň, ol ters gelýärka 400 müň tümen butje bilen reşde iýip galdylar biziň hakymyz. Soňra-da kän hödürler berildi. We berlen hödüriň biri-de her bir okuwçy, her bir ýürekden söýen oglan biz bilen gelip arkadaşlyk etjek bolsa nirä gelmelidi, Gürgene gelmeli. Onuň ozal Ýol harjy gerekdi, kömegi gerekdi, wagty gerekdi. Hemmesi päsgeldi. Haýsy suratda, haýsy çärede hemmesi biziň bilen arkadaşlyk edibiljekdiler, eger şol seretseňde kümmetde bolmaly bolsa. Kümmetde bolsady. Olar kümmetde bolmaklygy bilen razylaşmadylar. Biz diýdik, indi siz muň bilen razylaşmaýan bolsaňyz, kümmetde bir zebt üçin studiýa guruň diýdik. Şunuň bilen ylalaşmadylar. Indi ylalaşmak, biz şu wagtda bernamada paş edemzok, aňyrdan wekil gelmekçili, biz şol indi aňyrky makamlaryň tarapyndan geljek wekilleriň öňünde, biz şo taýda işleýänleriň borjy, wezipesi şolaryň öňünde durmak, durmasa. durmak we eger biziň aýdanymyzy etmeseler bernama sarf etmesizlik we sizden arkadaşlyk isleýäs ählimize borç ählimize wezipe şunuň arkasynda hakykat durmaly ta şol sebäpden-de şu tak gelmeli we türkmeniň diliniň aýdym-sazynyň däp-dessurynyň hyzmatynda bolmaly. Ýaňky eşden sesiňiz hormatly Gylyç Taganyň sesi 1980-nji ýylda milady hasap boýunça Türkmensähradäki Eýran režimine garşy ýagny türkmen Türkmensähradäki türkmenleriň hukugy goramak üçin alyp barylan göreşler. Sag boluň Tuwakgylyç Kanada Toronto şähri 1918-nji bagyşlaň 2018-nji ýyl.